Salam dostlar, Blender sapaklarımızın 17-sinde Edge Slide ve Vertex Slide kurallarımız bilen devam ederiz. Bu kurallarımızı düşündürmek için Screencast add-on'u açan ve taba basıp Edit moduna geçen. Inni taba basıp Edit moduna geçenimizden sonra Ctrl-R bilen loop kat koyan ve loop kadımı da X okuna tarıp scale ediyen. X okuna tarıp scale ettim ve Browse Vertex moduna geçen ve bir vertex'imi saylayan. Inni Edge Slide ve Vertex Slide kuralları bizi näme kömek edýär. Inni men şu nokadymy, ýagny şu vertex'imi X, Y okuna däýlen, mysal üçin G, X edip X okuna däýlenim ýa-da G, Y edip Y okuna däýlenim. Şul boksumyzyň ýüzüne hereket etdirjek bolsak, men Vertex Slide kuralını ulanmaly bolýar. Ine, onuň üçin bärdäki menüňde basyp saklayan ve Vertex Slide diýen. Üstüne şuňaly gizmo çykýar. Bu gizmoň üstüne basyp saklap, men boksumyň sağ tarapky liniýasynyň üstüne, ýagny edge'iniň üstüne, ýa-da çep tarapky edge'iniň üstüne, ýa-da ýokarky edge'iniň üstüne, ýa-da aşaky edge'iniň üstüne hereket etdirip bilýär. Ine. Meselem diýelim, men şu taýy getirip goýdum. Inni bolsa bu tarafa getirýän we şul edge'imiň ýüzüne getirip bu tarafa goýdum. Inni ikinji görkezjek ladym näme? K basyp edge moduna geçýär we üstüne basyp saklap Edge Slide diýär. Edge Slide'im edilýän düşünje boýunça hereket edýär. K basyp şul edge saýlamdan soňra ýüzüne gizmo çykýar. Şu gizmoň üstüne basyp saklap men öňe itekläp ine şu ýagdaýa getirilýär. Ýagny şul iki edge'imiň üstüne görä hereket etdi. Ine dostlar, Edge Slide ve Vertex Slide kuralımız ine şundan ibaret. Tapamyz göňüňizde ýaran bolsa kanalymyza agzap bolmaly, like basmaly hem de kommentarlarda öz pikiriňizi ýazmaly ýa-da çykarmaly. Sag bolun.